Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanly web saytymyzda iň köp okulanlar Aşgabat aeroportuny ýolagçylar üçin täze talaplaryň giridilmegi, ýurtda emeli bilet gytçylygynyň döredilmegi, Berdimuhammedowyň ýene häkimler täzeläp garaşorda balyk ýetişdirmek arzugyny gaýtalamak barada boldy. Döwlet dukanlarynyň öňünde çöregiň bankomatlarda nagd puluň nowatlary täzeden nörep başlady. Lewapda etin sowdasyna gözegçilik güýçlendi. Sowdagarlardan bahalar arzanlatmak talap edilýär. Gümrükçüler 50.000 towukdan 11 milyon ýumurtgarly, şerhetçiler goýun wakyar. Prezidenti Taýçanak sowgat berilýär makallarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başynda Aşgabat aeroportuny ýolagçylar üçin täze talaplaryň giridilmegi, ýurtda emeli bilet gytçylygynyň döredilişi barada gepleşikdir. Elbetde, Berdimuhammedowyň ýene häkimler täzeläp garaşorda balyk ýetişdirmek arzugyny gaýtalamagy. Yatıp galandan atyp gal. Vice-premiýeri o huzurlugyna degişli nakyllar we atalar sözlerini toplamak tawsyrly. Türkmenistanyň namaz okuyan we il içinde din agdayan adamlar soraga çekilýär. Döwlet taksiçileriniň günnelik plan borçnamasy artdyrylatly gepleşiklerimiz hem köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyny Berdimuhammedowyň o huzurlugyny nakyllar bilen ösürmäge finansy barada taýýarlanan video reportaj çekýär. Şeýle de watanyny Berdimuhammedowyň portreti näçe gedek görkezildi. Prezident özüne sowgat berilen Taýçanaga rawaş diýip at takdatly videolarymyz hem köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başynda döwlet taksiçileriniň günnelik plan borçnamasy artdyryldy. Aşgabat aeroportuny ýolagçylar üçin täze talap giridildi. Ýurtda emeli bilet gytçylygy döredilýär atly gepleşiklerimizdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň odgoýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi aýtmaga, azat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy türkmen jemgyýetçiligine neşe welasyna garşy göreş we onuň netijeleri. Amanmurat habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistan her ýylda 2 gedek ýurda gaçak ýollar bilen getirilýän neşe maddalarynyň tutulan öýleklerini, aýdylýan öýleklerini ýakyp ýok edýändigini görkezýär. Şoň bilen baglykda da Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň başyny ullukan neşe betbagçylygy döredi we bu betbagçylyk häkimiýetler tarapyndan hem boýnalyndy. Ýagny ikinji prezident 2007-nji ýylda häkimiýet başyna gelenden soň neşe garşy barlaşyksy göreş yglan edýändigini aýtdy. Sebäbi neşe welasynyň türkmen halkynyň genofonduny howp salýanlygyny boýnaldy. Şunun bilen baglykda soňky ýyllarda bu göreş barada känur maglumat çykan ok, şoň bilen birlikde de ýurda neşe maddalarynyň getirilýänligi döwlet tarapyndan şo neşeleriň ýakylmagy bilen tasdik edilýär, boýnalynýar. Hem bu ýagdaý her gününe türkmen jemgyýetçiligine nähili sebäbi ýurtdaky ykdysady ýagdaýlar bilen baglykda, durmuş kynçylyklar bilen baglykda neşe keşligiň mydama ýokary galýanlygy, neşe maddalaryna başga şunun ýaly işleri adamlaryň köp ýykyn edýänligi aýdylýar. Şu ýagdaý bilen baglykda şu neşe meselesine bir göz aýlasak. Başdyna ýokşun ýönünden Türkmenistanyň neşe belasyna uçuramagyň edil garaşsyzlyk ýyllary däl ondan az aňry süýsürerdim men şoň senesini. Sebäbi neşewentlik geçen asyryň 80-nji ýyllaryň ikinji ýarymyndan başlap ýurtda tas asasyarlyk derejesine baryp ýetdi. Eser raňatýady döwletiň başynda oturullarym kara gaýgylary dargap barýan döwleti taramak ýene gaýretini neşelik bilen neşe belasy öz-özünden mewjudi, oňa ünsverilmedi, şeýerde bellenmez zat olaly bilen neşäniň türkmen toplugyna ýaýramagyna Russiýa Federasiýasynyň harbylarynyň başda durulmagyny men tasdik etmek isleýändim. Raýatyda garaşdyrmagyň ilkinji ýyllaryndan başlap, eser döwre öz-özünden düşünükli garaşdyrmagyň ilkinji ýyllaryndan başlap türkmen serhedini Russiýa Federasiýasynyň terhet koşullary orýady. Ine şol terhetçilere de aňyrçak derejede hukuk berilen, şol geçki terhetten etken
neşe teristelerini odalı bilen Rusiyanın serhet koşullarının etkileri saklayadılar hem de şol getirilen neşani Rusya Federasyasının Türkmenistan'a koşullarının prokuraturasına veriyordular. Şu yerde de isteseler Türkmenleri anıksan aydiyadılar, onun öz doğrularına gelirse 10 kilo tutulanmazsa yarım kilo tutulur diyediler. Qaranını halka satdiyadılar, ondan şoların bilyadilerini dargan devlet serhetten Hasan İdiz'de Türkmen serhetini koruyan koşullara serkerdelik komandirlik ediyen afserler anlığını neşanı Türkmenistanlılara satıp şun hasabına da entek Türkmenistan'ına kulluk edip gören vaatları Rusya Federasyası'nın ulu şehirlerinden özlerini hususiyetçiliğini zaten alıp maşgalalarını götürüyediler şu yere özleri ondan isteyen vaatı çemedanını yığınap bir çemedan bilen gitmeye tayin olup duruyordular. Aman Murat, sizin bu aydiyanlarınızı elbette resmi dokumentler esasında bağırlamak mümkünçülüğü yok. Yöne şoňulun birlikde Sapar Murat Niyazov'un Rus serhetçilerini yurtdan çıkarma uğruna eden tagarlalary şu ýagdaý bilen bagly bolmaýamyň başga da sebäpler barmy? Onun başka sebepler var. Yoksa olurlar şunu tanımak gerek. Sebebi işlenip devlet başkanına borçlu Niyaz'da da devleti yol başçılık ediyenini birine mesalim geçenden sonra vakfaslık derdi, dörüdü. Niyaz vakfaslık derdini sürüyordu. Rus koşullarının kömöğüne dayanıp Türkmenistan'daki öz karşıdaşlarının öz yerine geçemeğinden hovatir etti. Şol çiğnemol Rusiyanın serhet koşullarını Türkmenistan'dan çıkarmanın baş sebebi şu oldu. İkinci sebebi serhetten dürlü yollar bilen geçen neşe maddelerini özünün eğesiliğini, doğulu eğesiliğini yola koymak için edilen adım olur. Neşeventinin karşısında görüş için edilen rahatsız olmadan sonra Niyaz şol Rus serhetçileri Türkmenistan'dan çıkandan sonra da Türkmenistan'a gelen neşenin köpülmesi ağırmayarlığını biliyedi. Şol için özüm yurdu adamları neşe oturtmağın inisiatör olup çekti diýmäge çekinjekler. Aman Murat, bagışla sözüňi böleýin. Bu ören ullukan aýplama bolýar. Nem üçin Niyaz öz milletini, öz ilatyny neşe oturtma uğruna aladetsin? Bu nähil delillendirjekse? Baş güne ýokşan, inhan ýas bir gezekde bir näçe gezek telewizionyada halka ýüzlenip ýa-da bolmasa hukuk gorayan edaralaryň işgärlerini ýüzlenip 5 gram tiryekler degmen 5 gram tiryegi Türkmen odalam derman üçin öýüne saklapdyr diýip tiryegi hemde para peşgeşe ýol açdy. Sebäbi tiryek bilen tutulanlaryň isleseler para peşgeşini ýeterseler 4 gram diýip boşatyp bolýardy. Isleselerin 1 gram bilen tutulanam 1 kilo bilen tutuldy diýip onu türme bastyryp bolýardy. Yine de bir ýagdaý Türkmenistan'a hereket edilen kanunçylyga laýyklykdy. Adam ömrüne bir gezek amnistiýa düşüp bilýär. Eger şol jenaýat edip türme basylan bolsa Türkmenistan'ın kanununa laýyklykdy ömrüne bir gezek amnistiýa düşüp bilýär. Ýöne Niyaz döwründe bir türme düşmek babaňlara ýa-da ataňlara, daýyňlara mehmançylyk gelene dönmende şeýle haklar anyk bilýän 1 ýylly 4 gezek amnistiýa düşen triýetewderlerem bardy. Galberse de şol hatda şol 30 ýyl berildi diýilýän triýetewderleriniň başçylaryna bardynyň doşundan 6 ay 7 ay geçenden sonra şäherde gezip görenini gözüm düşýärdi. Olaryň göýe hiç tat bolmady ýaly. Başga bir urdan biznes ýörüdýärdiler, kommersiýa diýärdiler, dukan açýardylar. Şu atlary görüp bilip durkada Niyaz ondan nähille bir triýen garşyna görüşdi diýip aýtdylar. Bu atlary öndülaýdy ýani. Aman Murat, Niyaz döwründe bolan zatlar bolly geçdi diýeliňde. Sondan soň prezident Berdimuhammedow neşekeşlige, neşe söwdasyna garşy barlyşyksız görüş oglan etdi. Şoňlan birlikde de neşekeşligiň ýurtda döreden ýykgynçylygy barada bir analitik işler edilmedi. Bu meselelere çuňur garalmady. Bulardan bir netije çykarmak üçin, öwrenmek üçin çeper eserler, kinolar ýa spektakllar kän döredilmedi diýen pikirler aýdylýar. Şoňlan barlykda da neşekeşlige garşy görüşiň şogly bolanlygy hakynda pikirler aýdylýar. Indi bu görüş nähili boldy? Bu netijesini nähili suratlandyryp ýa häsiýetlendirip bolar?
Umuman şu görüşü neşan karşısına ılan edilen görüş bir ädilen şoğlu ädim oldu deyip bunu aytmak gerek. Bu hakikati tasdik etmek gerek. Sebebi olur neşe karşı görüşen yürütör idara yoktu da İçeri İşler Ministerliğinin düzümünde bir bölüm vardı. Şu bölümü sonunun devlet komitetine yani ministerlik derecesine öğürdüler. Hem de şu komitetinde işgärler edilip çemgelen adamlar alınmadı. Köpler şu çağalar öylerinde yani yetimhanalarda terbiyelerindiler. Bir kimdir birinin doğunlarına şu bolmadık bir karasız adamlar şu yaşlar alınmış. Şuların şu neşe sevdasının doğru sonuna sıkmasa da karasol yurttaki neşeventliğin önünü almakla başardılar. Şol getirilip asistan satıp öyde çilim satan yani nas satan yani triyet gereğin satıp oturan öyler yok edildi diyen yani oluyor. Elbette esası neşe barolları yani neşe sevdasının yokorsunda duranlar. Bunlar aman gardılar. Buna maitmek gerek. Aman radini sonku döwürde şu yurtdaky ykdysady kynçylyklar bilen, durmuş kynçylyklar bilen baglykda neşekeşligiň ýene-de mewzalýanlygy, adamlaryň neşe ýa içkä beýleka kän ýykyn edip başlanýany, alaçsızlykdan, lapkeşlikden, göwün çökünlükden, neşeden haray gözleýänligi aýdylýar. Indi häzirki ýagdaý nähil? Şoňulun bir wagtyda ýurda neşe madalarynyň ýygyderli getirilýänligi döwlet tarapyndan tasdik edilýär. Häzir kuwatdol şu ýanky sananlaryň üstüne men ýoşun ýene bir zat goşurdum. Şu ykdysady kynçylyklaryň ýurtda saglyk programmasy dogry işläni üstüne de dermanlar kymmatly medisina hyzmaty kymmatly medisina işlerlerine berilýän para peşkeşin de mesweri gününi tanawady hem yaran suwelin aýny sanap gidi oturun adamlar şu ýagdaýdan öz saglyklaryna da bir neşan nepideger deyip sol neşe teristelerini ullanýarlar. Her näse kynanyrdan bolsa neşe teristlerinin Türkmenistana getirilmegi dowam edýär. Munda düýp sebäp Türkmenistan 7 ýoluň çatyryna yerleşýän ýurt diýe bir tarapdan, ondan meselem Owgan tarapda Owganistandan Eýran İslam Respublikasyndan getirilýän triyet gereğin bolsa onu bizim beýle komşularymyz Kazakistan Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň terheplerinden beýle kynçylyk çekmezden neşe terişdeler bolan sintetik tabletkalaryň köpçülüklerini getirilýänligini il arasynda tasdik edýärler. Ýöne resmi mesbutly hakynda dymýa yerli ilaçgururun berýäşi ilaçda sintetik tabletkalary neşe terişdeler bolan sintetik tabletkalary getirýärler. Her vilayetde, her etrafda aýda suud edilýärleri judakan hatda käbiriniň emläkselli konsentrasiýa edilip gelinden anlaýany bu arada astarlyk ýok, şol astarlygyň ýoklugy işin peýdasyna däleýken aglagyň ýeler ay plan çewersen sıpdyrýarmyşlar. Meselem Kazakistan bilen Türkmenistanyň terhedinden sintetik tabletkalar gelýän terhetçiler bilen ýa ýollaky terhet gümrük postlar bilen lalaşdy bolýar diýilip şundan gazanjyp gören adamlaryň bardygyny aýdýarlar, arasy bolup garap. Hop ýene-de mewza uğradı. Haýp şu hopy 2008-nji 2009-njy ýylda boýlanýan ýaly häzir aslan boýlanýan okýany hop güýçlenýär. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň türkmen jemgyýetçiligini neşe problemasy baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Owgan nepdermedi bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady. Şaýmerdan uly habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistan 2019-njy ýyly Türkmenistan rawaşlygyň watan diýen şygarasyny geçirmek kararyna geldi. Şoňulan birlikde de Türkmenistan eksport edilýän önümleri köpeltmek siýasatyny öňe sürýär. Bu siýasatyň çägini hem şo goňşy ýurtlara, Owganistana hem Türkmen harytlaryny iýermek gödeginde tutulýar. Eýsem şu meselede nähil ilerlemeler bar? Sizde maglumat barmy? Türkmen Owgan serhedinde nähil hereketler gözüýär? Türkmen harytlary Owganistana eltilýärmi? Siz Owganistana Türkmen harytlarynyň gowurlýanlygyny aýtdyňyz. Awa Türkmenistanyň önümleri hususan şu ýangyt toklandyrylan gaz, neft sol öňüm Owganistana Türkmenistandan gelýärdi. Owganistanda sarf edilýän ýangyjyň belli bölegi Türkmenistandan gelýärdi öňüm. Ýöne soňky günlerde Türkmenistanyň bölegi önümlerine
oğan bazarlarında görmek bolýar. Misal üçin misal getirseňiz haýsy önümler? Misal üçin koko önümleri, tüýjü önümleri, başga mata, başga Türkmenistanda öndürilen käbir önümler gelip başlady. Ýöne sol köprek gelse gowy boljak. Türkmenistan'ın önümlerini goýgorýarlar. Türkmenistan'ın önümleri bu diýip halk onu hallap alýar. Türkmenistan'ın önümlerini, Türkmenistan'ın önümleri, Türkmenistan'dan gelen önümler yetişen ýok. Şol hatda getirýän şirketler şonu yetiştirip bilen ýok. Owganistan'ın hemme bazarlarında Türkmenistan'ın önümi gowy görülüp alınýar. Hatda paýtagt Kabuldan Türkmenistan'ın süýje belek koko önümleri gowy görülüp alınýar. Türkmenistan'ın başga önümleri hem barynda. Sement diýdi başga ýa şonuň ýanak zatlar guruluş önümleri gelse olam berde Owganistan'da bazar bar. Owganistan şo öň Pakistan, İranyň önümler üçin uly bazar bolup durýar. Sizde Pakistan bilen bir söwda gatnaşyklaryny biraz Owgan hökümeti kemeltdi. Owgan hökümeti Merkez Aziýa ýurtları bilen söwda gatnaşyklaryny östürmegi göýdüňinde tutýar. Şol fursatdan Türkmenistan feýdalanyp şo gurrak önümlerini Owganistanyň bazarlaryna ýetirse, şol Türkmenistan üçin köp amatly bolar diýen pikir bar. Indi Türkmenistanyň harytlarynyň bu ýetişmezligi nähili? Bu Türkmenistanyň harytlarynyň azlygy bilen baglanmaya, bu ýerde aralykda ýollar päsgelçilik gamy, emel päsgelçilik ýa goromoçylyk peslik edýärmi? Bu sebäbi näme? Türkmen harytlaryna şeýle isleg bar bolsa, talap bar bolsa, Owganistana näme üçin ýeterlik getirilmeýär? Şonun sebäbini bilemekmen. Şol şirketler getirýän şirketler şonu ýetişdirip men azapda şu Türkmenistanda önümi azmy bilmedim men ýa Türkmenistanyň çykwana kan goýulan ýokmy? Şu getirýän bir tane şirketler bar da şu şirketler şonu ýetişdirip bilen azapda. Men Türkmenistanyň koka önümleri, süýji önümleri hasam hallanyp alınýar. Şol Hasar diýen şirketiniň önümi berde köp gowy görüp alınýar. Şol önümler bilen kan belli ýok da şu Kabulyň bazarlarynda balyk Demirgazyk Owganistanda bar da şu Kabulyň bazarlarynda kem öň Kabulyň bazarynda köpdi de paýtagt Kabulda. Şaýmerdan uly çykýan maglumatlara görä Türkmenistan bilen arada wiza kynçylyklar bar. Şoň bilen bilelikde gatnaşyk kynçylyklar hem bar. Bu gümrük meselelerine hem käbir çözülmeli meselelerin bardygy aýdylýar. Indi şu ýagdaýlar ur päsgelçilik bolup bilermi Türkmen harytlarynyň Owganistana ýeterlik gelmezligine? Uli päsgelçiligiň bir sebäbi şu wiza bermeyişi. Türkmenistanyň eger Türkmenistan wiza berse şu Owganistanly tüjjarlar, telekeçiler o Türkmenistanyň önümlerini bäri getirip satjaklar da köplen şol wiza berilen ýok. Hem gatnaşyklar hem gümrük meselesinde hem kynçylyklar bar Türkmenistanda bir ýapyk ýurtda ol şonuň üçin hem Türkmenistanyň bäri bir ýyl harytlary çykarmak, önümleri çykarmak mümkin. Ýöne soňky döwürde size belläp geçdiňiz Türkmenistan şu öz önümlerini de sary ýurtlara eksport etmek üçin alada ehtiyat edip eger şeýle hereketler bolsa, ýeňilikler dödülse, şu Türkmenistanyň önümleri üçin bu uly bazar bolup durýar Owganistan. Çünki Owganistanda hiç bir iňnedem öndürilen ýok da şol da sary ýurtlardan satyn almaga mejbur da Owganistan hemme önümleri. Türkmenistan üçin hem Türkmenistan ähli önümleri üçin hem Owganistanda bazar bar, Owganistanda haridar bar, Owganistanda isleg bar. Misal hazır haly önümler var Türkmenistanda, maşina haly önümler var. Şol haly önümler gelse başgadan bir guruluşda meselen kapı diýdi başga, şonyan guruluşyk önümler bar, mobil önümleri var. Owganistanda Türkmenistanyň önümlerine uly isleg bar. Türkmenistanyň kynçylyk barym kadýan şu önümleri bäri gelmek köp az gelýär da öňe şol köprek getirilse. Indi şu eger dogrudan şu wiza meseleler çözülse, ara gatnaşyk meseleler çözülse, Owganistanly telekeçileriň özleri hem gelip Türkmen harytlaryny alyp gidip biljek da, siz şeýle diýmek bolýan. O şu demek söylenen Türkmenistan'dan bäri Türkmenistan telekeçilerinin ýekece ayal bäri Türkmen ölümlerini getirip satýar. Misal üçin giyim gejim diýip şeýle zatlar getirip satýar da şol Owganistana getirip Türkmen önümlerini Türkmenistanlylaryna getirip satmaklaryna mümkinçilik bar. Köp onuň üçin wiza kynçylygy ýok, başga kynçylyk ýok. Ýöne howpsuzlyk meseleleri bar elbetde bärde. O Türkmenistanlylar üçin oňa howpsuzlyk meseleleri menim fikrimçe kyn düşmezmi kadýan Türkmenistanyň oňa garşylygy jeňçileriň Türkmenistan bilen garşylygy ýokdur. Indi şu şirketde araçakda, şoýa araçak goly ýerlerde şuňal ýagdaýda adat zonalaryň döredilýänligi, adat sowda zonalarynyň döredilýänligi käwagt aýdylýar, şuňaly ideýalar ortaga atylýar. Indi şeýle mümkinçilik barmy Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda şu haryt meselesinde Türkmen harytlarynyň Owganistana getirilmegi ýa Owgan harytlarynyň Türkmenistana getirilmegi bilen baglykda, umumyň iki halkyň arasynda sowda gatnaşyklarynyň ösürilmegi bilen baglykda şuňal mümkinçilikler barmy ýa howpsuzlyk meseleleri muňa şert döretmeýärmi? Indi şol bu adat
Sowda zonasyny döretmek bir azat bazar iki ýurdun arasynda bir azat bazar döretmek barada hem arada gurun edildi. Ýöne şol bazar eni döredilmedi. Eger şol bazar döredilse onda hasam bu iki ýurdun arasynda sowda gatnaşygy has ösjek, gowy boljak-da. Indi Türkmenistanlar şol Anhoy şäherine gelip Anhoy etrafynyň şäherine käbir önümleri hususan hem şu Türkmen telekesi, torbaçy we telekesi ayallar getip satýarlar. Ondan kıyınçılık yok, hopsuluk meseleleri hemen Anhoy'a gelmek ya Akkin'e gelmek kıyınçılık yüze çıkmıyor. Şimdi Akkin'e ya Anhoy'da bir Suda zonasını ortak Suda bazar döredilse ol iki yurdun halkı için amatlı bulur diyen fikir var. Hormatly dinleyijiler, kawulla kawarçymy Saýmerdan Murady bilen Türkmenistan bilen Owganistanyň arasyndaky söwda harit gatnaşyklary hakyndaky söhbetimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip oturýar, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.